Assalamu alaykum aziz dinleyijiler. Selçuklar nesil hakkındaki videomuzun birinci bölümini sizin dikkatinize koydurlayarız. Oğuzların kınık boyuna degişli Selçuk nesil şalığı adyny Oğuz döwletiniň goşun başysy Selçuk begden alyp gaýdýar. Käbir taryhy çeşmelerde Selçuk begiň 5, käbirlerine bolsa Mikail, Arslan, Musa we Yusuf atly 4 san oğlunyň bardygy aýdylyp geçilýär. Gaýry dinli taýpalar bilen bolan söwüşleriň birini Mikail şehit bolýar. Onuň Dawud, ýagny Çagra beg we Muhammed, ýagny Togrul beg atly ogullary atalary Selçuk begiň ilini ularýarlar. Selçuk beg takminan miladi 961-nji ýylda Ýanglykentden Jent şäherine göçüp barýar we bu ýeri begligiň merkezi edinýär. Ol Jentde oturan döwründe ogly Arslan özüne tabyn ogullary bilen Buharanyň goloýunda ýerleşýän Nur etrawyna göçýär. Togrul beg bilen Çagra beg ýanlaryna dädeleri Musanyň şiýabu, Yunus Kenal we Ibrahim Ýnar hemde 10.000 atly goşun bilen Jeyhun derýasyny geçip Gadnaly döwletine degişli Horasan topraklaryna girýärler. Şol döwürde Gadnaly döwleti diňe bir islam äleminiň däl, eýsem bütün dünýäniň iň güýçlü döwletleriniň biridir. Selçuklaryň sany gitdigi çok köpelýär we Merw hemde Nusoy taraplaryna süýşi ugraýarlar. Togrul beg bilen Çagra begiň Horasana girmegi bilen Selçuk döwletiniň dewi tutulmaga başlanýar. Şol wagt Jurjanyna gidip ýören Gadnaly sultany Mesud Selçuklaryň Horasana girendigini eşidip uly alada galýar. Gadnaly döwletiniň weziri Ahmet bin Abdussamet şu wagtda çenni bar işimiz çopanlar bilenni inni ýurtlara eleýän begler geldi diýse başga bir emeller Horasan elden gitdi diýip gynançlaryny dile getirýärler. Selçuklaryň Horasana gelip serhet ýakalaryna eýelemegi bilen Jeyhunyň we Balhanyň ýollary açylýar. Şeýlelikde Oğuzlaryň bir bölegi bu sebite göçýär. Gadnaly döwletiniň hökümdary Sultan Mesud goşun başysy Hacip Subaşynyň diýişine çenni ýaraglanan goşuny bilen 3 ýyldan bäri Selçuklaryň Horasana göçüni saklap bilmeýändigine gazaplanıp Selçuklar bilen açyk meýdanyna ýüzbe-ýüz söwüşmek hakyna emir berýär. Saraqsyň töwereginde Talhat diýen ýerde bolan söwüşde Gadnalylar miladi 1038-nji ýylda agyr ýeňlişe sedebar bolýarlar. Olaryň taşlap gaçan ähli söwüş enjamlary Selçuklara galýar. Şondan soňra Çagra beg Merwe, Togrul beg Nişapura, Musa ýabu Saraqsa girýär. Halk hiç ýerde olara garşylyk görkezmeýär. Merwde Çagra beg, Nişapurda Togrul begiň adyna Melikül Mülk ady bilen hutba golýar. Togrul beg Nişapurda Sultan Mesudyň tagtyna oturup şäheriň ket hudalaryny kabul edýär. Gadnaly we Selçuk goşunlary Merwiň ýakynyna Daňdanakan galasynyň öňüne ýüzbe-ýüz bolýar. Gadnalylaryň türki gowumlardan bolan saýlama goşunynyň bir bölegi Selçuklara goşulýar. Şondan soňra bolan gazaply hüjümden soňra Gadnaly goşunlary derbi dagyn bolup gaçmaga başlaýarlar. 3 günläp dowam eden söwüşiň netijesinde Selçuklar miladi 1040-njy ýylda doly ýeňiş gazanýarlar. Gadnaly goşunlarynyň bütün tophanasy ähli zady söwüş meýdanyna galýar.
Sultan Mesud 100 adamlyk jan penalary bilen gaçyp zordan janyny gutarýar. Togrul Beg taxtda oturýar we bütün Horasanyň emiri diýilip ikrar edilýär. Dangdanakanyna kazanılan şanly ýeňişden soňra Çagry Beg merde galýar. Togrul Beg Nişapura, dädeleri Musa Yabu hyrata gidýär. Dangdanakanyna ýeňiş kazanılandan soňra Togrul Beg miladi 1040-njy ýylda Beýik Seljuk döwletiniň ilkinji hökümdary bolýar. Sultan Togrul döwrüň adatlaryna eýerip, goňşy ýurtlaryň hökümdarlaryna fetihnama ýollaýar. Merde geçirilen gurultaýda gelinen karar bilen Ebu İshak el-Fukayy Togrul Begin ilçisi edilip Bagdady guradylýar. Togrul Beg halifa ýazan hatyny Horasany adalatly dolandyrjakdygyny, Emiril Mü'minine wepadar boljakdygyny beýan edýär. Türki kowumlaryň öňden gelýän däwine görä, Seljuklaryň höküm sürýän topraklary bilen geljekde eýelenmeli ýurtlar, şäherler nesil şalygyň agzalarynyň arasynda paýlaşylýar. Sonra Saraf, Balx, Şeýlekem, Jeyhun bilen Gazlanyň aralygyndaky sebitler Çagry Beg'e berilýär. Ol Merv şäherini merkez edinýär. Musa Yabuga Hırat şäherini merkez edip Müst we Sistan sebitleri berilýär. Togrul Beg bolsa paýtaxt şäher Nişapurda oturýar. Hemde Iragy we Gunwatar topraklary dolandyrýar. Ibrahim Ýynalyň paýyna Kukistan düşýär. Arslan Yabugyň ogly Kutalmyşa Jurjan we Damgan, Çagry Beg'iň ogly Kawurt Beg'e bolsa Kirman velayeti berilýär. Bularyň hemmesi Togrul Beg'e tabyndylar. Çagry Beg bilen Togrul Beg ömürleriniň ahyrına çenni bir-birlerini hormatlap, sylaglap gedýärler. Munyň iň möhüm sebäpleriniň biri Togrul Beg'iň zurriýatynyň bolmadygydyr.